Salam hormatly watandaşlar, kärdeşler, mejlis agzalary, Milli halas ediş komitetiň agzalary, ine bize elmydam kömek we hemaýat edip oturan ildeşlerimiz, ýurtdaşlarymyz. Bu gün bizde bir çeňrägem bolsa bir hoş habar. Biziň ýitgimiz, ýagny Umyda hanym, ýagny Umyda Bekjanowa jany sag, başy aman biziň aramyza dolanyp geldi. Edil ylaýyk bir ýyl muny Türkiýede ol ýaňky türme diýip aýdaýynmy, ýagny saklanýan ýer diýip aýdaýynmy? Gostinitsa. Hawa, gostinitsa, hawa. Dom otdыha. Hawa, gözenekli gostinitsada saklanypdyr. Hawa. Il gostinitsada, kurortda Sapar aga semräp gelýän bolsa, bu gyz horlanyp gelipdir-ä, seret ýüz-gözüne. Bolýa, Umyda hanym, hoş geldiň aramyza. Güler ýüzüň görenimize şat. Ruhuň öçmändir, gözleňde nur saçylypdyr, görüp durun. Indi galan zadam ýuwaş-ýuwaş durmuş görkezer, göreşimiz öňde. Ine, bu günki gün dostlarymyzyň hemmesi begenýändir, görýärler. Duşmanlaram gamgyndyr, olar öz işleri. Ýöne elmydam irde-giçde adalat ýeňjekdir, şonam bilmegimiz zerur. Onda men söz kän gürläp oturmaýyn, Sapar aga geçireýin. Ýaşuly hökmünde sen näme aýdýaň, soň gezegi Umyda hanymyň özüne bereli, näme aýdýar, näme geçdi muň başyndan, nämeler gördi, nädip şu günki gün aramyza gelip gowuşdy, biziň bilmeýän zatlarymyz kändir. Sebäp Bärde aýtmaly zat ol iki-ýeke ýurt daşyna çykanlarymyz bar, özlerini aktiwist diýip atlanyp ýören. Aý Umyda tutuldy, aý Umyda äkidildi, aý Umyda öldürildi, näme boldy. Ine, ine ana Umyda aramyzda otyr, başy dik güler ýüzi bilen. Sizem görüp galyň, sizi toýdan tapypjak. Hany, berekella. Sapar aga men uzak gürlemäýin ses söz saňa bereýin birazjyk bokurdak gysýar. Sag bol bolýar bolýar Halmyrat sag bol söz bereniň üçin. Owo umyda gözüň aýdyň owo ildeşlerem gutlaýan onnoň şu meselede owo bir ýyl owo bir ýyl az zadam däl Halmyrat owo Maddy manawy emegi geçen hemme ildeşlerimize, arkadaşlarymyza, tanyşlarymyza, dostlarymyza, bizi goldaýanlara köp köp sag bolsun aýdýan. Ondan biziň bir topar adwokat tanyşlarymyz bar, şolara taňryýalkasyn. Dik durdy, dik durdular. Owa. Ýadaman, irmän. Owa. Bir ýyllap, bir ýyl owa ýaňky şeýle gezip ýörkäň hiç zat ýalak bolýan ýöne owa başyň dertli bolsa uzaga çekýän ekeni. Şeýleräk. Owa umyda Nemeden bu zatlardan owa has güýçli bolup çykýandyr adam owa döwülmän neme etmän. Ine bu-da türkmeniň bir nemesi ykbaly diýeýin owa ýurduňyzy düzetmeseňiz owa Syýasata goşulma diýseler goşulmasaňyz, o syýasatam olar ýöredýän bolsa, ine şular ýalak syýasat ýöredýärler-de. O buň anatomiýasyna çenli nä biz öwrenip size ýetirip ýörüs-dä. O özümiz kän ýetişemzogam şu emeli aň bilen o daşyna geçdik. O Halmyrat, o Soltan Sanjar diýip bir neme öňki soltanlarymyzy direltdik biri bar, o dostum meň. Oň ýaňky ýerine men şa boljak diýip ýörenler bar, ondan habary ýok ekeni. Hawa, onuň ýaňky paýtagtynyň adyny üýtgedipdirler, ondanam habary ýok ekeni. Görgüli. Ine, şo zatlary täzelemek, dikeltmek üçin Hawa, şoň bilen dost bolduk. Hawa, erbedem işlänok Halmyrat. Ýa düşünýän Sapar. Görýänsiňiz. Ýa düzetmeli, Türkmenistan düzelmeli. Biziň ýa Türkiýäň yzyna göberiş näme diýilýär şoň ady? O düýn ady bar. Şoň üçin türkmenden doly. Bilmedim, iki müňmi, üç müňmi, bäş müňmi, ýurtlaryň aýratyn nemesi bilen statistika berenoklar. Ony doly sanaw nemesinde däl, ýöne ýatandan köp ýerde, köp bölegi türkmen, beýleki şu Afrikadan, beýleki nemelerden gelenlerden hem kän diýýär-de türkmeniň nemesi, prosent hasaby. Iň käni türkmen bolmaly-da, biziň düşünişimizçe. Deportasionny lager bolmaly rusçasy. Hawa, hawa, şol deportasionny lager. Hawa, nä? O köpüsiniň şo elinde pasporty ýok. Hawa, onuň oň içinde eli hem eli pasportsyz, hemem hiç ýerde hasapsyz, hossarsyz, ne arkasynda Döwlet bar, ne kanun bar, ne hossar bar, ne serişde, ne beýleki, şeýdip kösenip ýörenler gaty-gaty kän. Olaň adam belli däl, kimdiklerem belli däl. Ony ne iýlen-çalandan, ne dost-ýardan bir hossar çykjak neme-de ýok-da. Bulaň bir hossary bar, Ne ilçihana. Owa. O-da hossarmy hossar. Owa. Ýoldaş Öwezow. Owa. Hossarlygyň şeýleräk, owa. Ýöne bir ýyl biz kän zat öwrendik. Owa, oň öwrenen zadynyň hemmejesini aýdyp oturmaly. Owa, şularyň işleýiş nemesine çenli. Kän, gaty kän zat. Özem türkmen tarapy gaty gaty elgenç, hem ýigrenç diýeýin. Ynsan diline alar ýalak zatlaram däl-de. O bolup ýörşüleri. Özem döwlet siziň arkaňyzdaky durmaly adamlar, size hossar çykmaly adamlar şolar. Owa, bulary bilmedim, Halmyrat, owa, meň elime berseňiz-ä ýakaryn, owa, siz özüňiz bir zat edip düzediň muny. Bu adam, ynsanyň bu derejä ýetmesi bir gaty bir elhenç zat-da. Bu millet bu zatlary mynasyp däl. Hazir aýdyp berjek şu zatlary. Hany, hany. Esenlikler ildeşler. Sapar aga, Halmyrat aga sizem sag boluň. Bir ýyl bilýäňiz ýaly bir ýyl ýatyp çykdym. Gaty bir kyn dönemden geçdim. Häzir bir ýyldan soňra benim elektron kelepçe ile idari kontrol altyndaýym. Kelepçe ile çykdym. Bu süreçde benim yanımda duran, bana kömek eden, benim aladam eden herkese sag olsun aýtjak. Adwokatlaryma, 4 sany adwokatym bar. Adwokatlaryma adlaryny aýtmaga gerek ýok. Sag olsun aýdaýyn. Adam hak hukuklaryny goraýjylar guramalaryna, halkymyza hemmesine köp köp sag bolsun aýdýan. Indi şu ýaşanlaryndan, içerde ýaşanlaryndan biraz şu Sapar aganyň aýdanlaryna bir ýadyma düşen zatlardan ine e, goraýjylar dediňiz, ýagny halky goramak üçin. Ýagny hökümet, döwlet. Ine Afrika, Afrika döwletini bileňiz. Gaty garyp. Ýagny garyp döwlet. Ýöne bir sany Afrika bir zat bolan wagty konsuly gelýär. Konsuly gelip şunuň ýanynda durýar. Afganistan mysal. Ýagny bunlar ýagny nähili desem Üzerine aýtdyk Afganistan ýagny adam hukuklaryna eýe däl. Afrika hem şunuň ýaly adam hukuklaryna eýe däl diýýäs. Ýöne onuň ýaly edip e, halkyny goraýarlar. Şu gelip saýyp çykýarlar halkyna. Yani Afganistandan gelen e, zenanlary hemen gelip iki günde çıkarıp alıp gidiyorlar. Afrika'nın mesela Etopya var. Etopya'nı bilirsiniz. Hmm. Etiyopya. Ha, Etopya diyorlar biz Etopya'dan. Näçem bir adam alyp çykdylar. Eritre. Eritreden gelip alyp gitdiler. Eritriýa o. Aha. Serbest çykardylar yani dış, e, uğratdylar. Ýene Somali, Somali halkyny e, döwlet halkyny e, yzyna gelsin dep e, hökümet çagyran. Yani a, a, nähili kolaylar kolaýlyk döretýäs dep halkyny yzyna aldylar. Çünki halky başga Ýewropanyň başga bir ýerlere gaçmak üçin suwlar, derýa, deňizlerden geçýär. Şunda köp ölümler bolan. Şonuň üçin halky döwlet eýe çykyp yzyna aldy. Näçe biri e, deport bolup gitdiler. Ine şuny ýaly eýe çykýarlar. Ýöne bizimkiler Ben e, doğru benim kalan yerimde Türkmen azdı. Ben gelen wagtym iki sany, yani benim yine iki, iki Türkmen vardı. Soň yine bir iki üç sanesi geldiler, gittiler. E, Türkmen az ýöne Tuzla'da, Kayseri şu illerde gaty köp Türkmen dediler. Yani içeride yat, e, çıkan zenanlar aýdyp, aýdyp berdiler. Gaty köp Türkmen. Yani ikiden, üçten biri Türkmen yani. Saýyp çykan ýok, gelip soraýan ýok, konsulyň işi derdi ýok bizimde. Hatda bir şunuň ýaly bir näme boldy, suçy boldy. Bir bizim watandaşymyz çagasy bilen geldi. Çagasy bilen tutup geldi. Çagasyna doğum belgesi, yani metrika diýýärler bizde. Hmm. Şuny bermediler. Alyp bilmeýän. Özi e, deport bolup gitmek istedi de ýöne şu doğum belgesini berdi alyp bilmeýän üçin gaty gynalyp ýöredi. Soň konsula konsula gitdiler. Konsula 2 aýdan 6 aýa e, çenli garaşýan dedi. Çagasy kiçi, garaşyp bilmeýände. Soň bir zat edip pul berip onu aldy. 10 günüň içinde gitdi gyz. Ine, bizleriň konsul. Soňam şu e, dokumentler üçin pul beren 60 dollar näçe dollar pul berdim dedi. Soň şu ýerde e, işleýän memurlar näme üçin siziň konsul pul alýar? Näme bu kagyz üçin pul berýäňiz dep şu gyza gepleýän. Näme üçin muny ýaly konsulyňyz, näme üçin muny ýaly iş edýär, näme üçin halkyndan pul alýar dep şunuň ýaly bir gürrüňler boldy. Ýöne Umyda hanym, munça bolanyna görä konsulyň adyny, familiýasyny agzap geçiň. Bu atsyz däl-ä. Men bilýän ol Öwezow atasyna çenli belet. Ýöne sen agzap geç, goý halk biler ýaly. Ýok, ol Öwezow konsul däl, ol şul işleri gurnap ýören adam. Ol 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 konsul İçinde öwren içinde öwrendim şurada e, e, familiýasy Öwezow. Çünki e, bir uly işte wezipede çalışan, işleýän bir adam geldi, şunda bizlerden sorady. Soň meni çağırdı, dosyamy, dosyamy gördü, näme, e, näme sebäpden geldiň dedi. Ben dedim, e, benim konsul, benim döwletimiň Beni koramaly adam gelip beni şikayet etdi Türkiye Cumhuriyeti'ne dedim. Şonuň üçin dedi ben berde. Näme üçin, näme sebäpden dedi. Çünki ben dedim söz azatlygyny kullandym dedim. İfade özgürlüğü. Yani buna dedim hakkım var. Kanuni hakkım var dedim. Bunu kullandığım için ben dedim Türkiye Cumhuriyeti'ne şikayet etti dedim. Soň ýüzüme, ýüzüme garady o adam, Öwezowmy dedi. Ben dedim adyny familiýasyny bilmeýän dedim. Siz bilýän, bilýänmişsiňiz dedim. O zaman Öwezow dedim. Dogry. Hawa, indi aýdyp otur, diýme, Umyda hanym, ine bir ýyl, bir ýyl diýeniň o dillän zatlar. Ol 365 gün o türme režimini Sapar aga ikimiz bilýäs nämedigini. O taýda saňa iýne-gana günem ýok, iýmitem ýok, durmuşam ýok, azatlygam ýok, erkinligem ýok. Ertiň gaýgy bolup bir günüň ötürýäň, o düşnükli zat. Ýöne sen şo taýda bir ýyllap döwülmän oturyp, ine ýene-de höwes bilen, yhlas bilen biziň aramyza gelip gowuşdyň. On kennamyň sagat. Şoňa-da şükür. Indi yzymyz, öňümiz yzymyzdan gowy bolsun diýen arzuwlar bar. Adamlar şu gün maňa jaň edip dur. Şu gepleşige çenli men köp ýere aýdamak sebäp bir özüň ekrana çykýançaň diýip sakladyk şuny. Goý halk görsün indi bilsin dostam duşmanam. Biz göreşden gorkup ýa duşmandan gorkup işlän ýa ýaşan ýa ýaşajak adamlar däl. Bu adamlaryň hemmesi öz gelejegi üçin, watany, halky üçin gerek bolsa janyny orta goýjak adamlaryň guramasy üçin bir birleşen türkmen. Ýa diýjek bolýan diasporasam diýip aýtsak bor, ol ýerde biziňki gurujy mejlisimiz bar, ine şol. Ýa Milli halas ediş komitetimiz ýurduň içinde oňam agzalary gaty kän. Bular adyny agzasaň hökümet yzyňa düşjek, şonuň üçin agzamaň diýip. Hemmejigi begenýär, umyda suwun kun häzir bu gepleşik ekrana çykar weli ine meň üstüm güpbasdydyr jaň edip. Aý gözüň aýdyň-da gözüň aýdyň. Bolýa siziňkem aýdyň. Hemmäňiziň yhlasyňyz bar ýurtdaşlar. El kömegiňiz, dil kömegiňiz, arka durduňyz, goldaw şular ýaly ýerde etdiňiz. Men örän minnetdar hemmäňize. Ene, ene Umyda han bu gün aramyzda. Ene näme soragyňyz bar bolsa beriň soran bizem eşidip galaly. Indi işimiz dowam. Sapar aga senem indi ýaşulymyz hökmünde aýtjak sözüňi aýtdyň. Sag bol. Ine edip oturan Işleriňiz indi saňa indi Sapar aga diýjekkä men saňa Sapar mugallym diýjek. Näme üçin? Hem iskusstweniý intellekti eýerläp münüpsiň. Ony diňleýän şu gün ony oňarypsyňyz, rusçasynam goýupsyňyz ol hemme zat men üçin düşnükli. Okadym, diňledim. Sag bolsun Abdyrahman begem. Ine şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan ine indi Umyda-da geldi öz Işiňe, käriňe, ornuňa eýelik et, işiňi öwür. Alyp bar, hany halk, gürleşersiň, anyk soraglar bolsa jogap berersiň. Hawa, ine, zenan kärdeşlerimiziň hemmesiniň diýen ýaly gözi ýolda, haçan çykarka diýip. Hawa, olar menden soraýar. Amran dagy haçan geler Umyda diýip. Ýok, men bilýän bolsam düýn getirjek diýen. Herki zadyň öz wagty bardyr. Ýöne duşmanlarym bilip goýsun, şu taýda aýtjak zadym bar. Hawa, Umydan bir ýyllap ine şeýtdirip kapasda saldyk, onam idenekledip äkideris diýen adamlar ýa zalymlar siz ýalňyşdyňyz. Keminämiz bar o taýda, Merdan. Ine şol kellesinden ýekeje tüý gaçsa-da, siziň näme bilen gutarjagyňyzy ozalam aýdypdyk, ýenem bir gezek ýatladýan. Bu daýda hasapsyz zat ýokdur bu dünýede. Şahyr Şiraly aýtmyşlaýyn, hasap maşyn işläp dur. Eden ýagşylygyňyza-da, eden ýamanlygyňyza-da, eden jenaýatyňyza-da her biriňiz personalny jogap berersiňiz. Ine men şony ýene bir gezek ýatladaýyn diýdim. Gowy etdiň Halmyrat aga. Bulaň atlaryny anonim bolýandyr öýdüp neme edýärler. Şoňa arkaýyn bolup edýärler-dä bu işleri. Şoň üçin şulaň atlaryny beýan etmelidir, açyga çykarmalydyr. Hemmejesini. Bu birine ýaňky nemelik däldir. Belki sen şo hereketiň bilen o biriniň janyny, o biriniň azatlygyny gutararsyň, biriniň çagasyny gutararsyňyz. Belki bir däldir, ýüzlerçe adama neme diýendir. O bu döwlet biziň döwlet demämiz, döwlet bolma nemesini ýitiren Bular döwleti ele geçirip, halkyň üstünde edýän oýunlaryny biz bulara uzak wagtlap etdirmeli däl. Bularyň etjek zatlary entäk kän, bularyň nemesem ýok, synyram ýok-da. Bular ýaňky Putiniň klonlary ýalak bir zat-da. Sen düýnki gepleşigiňde aýtdyň-da Sapar aga. Bular öz döreden sistemasy şularyň özüni iýip gutarmaly. Başgaça ýol ýok. Olar özüni aýratyn halkdan saýyp, kanunlara halky ezmek üçin, beýleki bir kanunçylaryň özlerini beýgeltmek üçin. Beýtdirip döwlet saklanylmaýar ýa häkimiýet. Öz başyny ýer bulan hemmejigi. Gaty gowy düşündiriş berildi düýn. Men rusçasyny diňlämsoň, men şonuň üçin aýdýan, anygyna ýetemsoň. Hawa. Indi şu taýda ýene bir aýdylmaly zat bar, adalatyň hatyrasyna men ony öz gepleşigimde bokurdagym açylsa ertir ýa bugün aýdaryn diýip otyrdym. Şo Germaniýadaky biziň türkmen ýaşlarymyz, oglanlar, gyzlar, ben indi boldy besdir, biz Gurbangulyň ogluny saýlamzok, sesem beremzok, deputat hökmünde bize ýol salgy beriň, biz nädip Germaniýada täzeden saýlaw geçirip bilýäris ýa ses berip bilýäris şuny aýyrmak üçin. Ondan şolara biraz düşündirişini berdim. Indi olar şo taýda ýigriminji ýylda, on dokuzynjy ýylda Ömürzagyňky ýaly herekete başlapdyrlar. Şoň öňüni almak üçin. Hany eme 23-ne oglanlar şular ýaly çykyş edip başladylar-da. Eýýäm ýeme geldi şo Türkmenistandan 9 adam. Ýolbaşçysam ol sen diýdiň-ä Merduwan ýaly uzyn boýly eken diýip Mähri. Şo gelýär. Ine Berline. 9 adam bolup şu adamlar bilen ýeke-ýekeden gürleşýärler diýýärdi. E siz näme üçin saýlaw geçirjek bolduňyz? Ine biziň hormatlymyz bar-a, merhemetlimiz bar-a diýip adamlary yryp başlaýar. How, eme, hemle kakanak indi olar. Ýuwaşlyk bilen. Sebäp Germaniýa ol bir kanun işleýän döwletde. Biziňkiler üýşüp şo taýda çykyş etdi. Olar ýygnap äkitjek Türkmenistan ýok o taýda. Indi şondan gorkup 9 adam şonuň ýolbaşçysy Mähri ýa Bäşiýewa diýen şol familiýasy. Ol açyk seň dostuň orunbasary. Şeý diýdi. Şol gelipdir, sorag edip otyrlar. Adamlar ýeke-ýeke çagyryp şol zalda ilçihanada o Berdimyradam o Rejep dämi o larýoşnik ol bir döwürki sogan satyp beren. Olam indi şolaň arasynda baş egip şol Mähriň öňünde bir ofisiant ýaly ylgap gelip ilçihanaň özünde işleýärler. Aňyrda Daşary işler ministrliginde, hökümetde işleýärler. Bize kömek edip otyrlar şu meselede. Olaryň hemmesi deýýus däl. Bilýär ertesi gün kellesi bilen jogap bermelidigini Sapar aga. Olaram riskowat edesi gelenok, öz ömrüni ýa çagalarynyň ömrüni. Olar bilip otyr, bu haram tohumyň kimdigini, bular kimiň getirip oturdandygyny, haýsylan bulan bu dikme serdarymy, atasyny kim getirip goýdy. Onuň üçin öz bular öz gelejegini şu maşgala bilen, şu jenaýatkärler bilen baglasy gelmeýän adamlar bize çykyp otyr. Men nirden bilen ýogsam şolar 9 adam bolup Germaniýa gelenini. Özleri aýdyp otyr aňyrdan. Halmyrat aga bu ýaňky dikme serdar diýmegem bir nemeräk bular sykma. Sykma serdar diýip. Ony bir harpyny ýalňyşmaň entäkler, soň ondan düzederis. Hawa, sebäp aramyzda zenan otyr, ýogsam düzetjekdim o harpyny bolýar-da. Bolýa onda Umyda söz bereli ikimiz gürläp oturmaýyn onda. Hawa Umyda hawa aýtjak sözüň bar bolsa hawa söz senden hawa. Hawa hana halk ine öz eliňde tribuna bir ýyl boldy görünmänine. Aýdyber. Ýaňam aýdyp geçdim ben kanuny bozam ýok söz azatlygymy kullandym. Benim bir benim tek isteğim sakin bir haýat. Adamlaram bir peýdaly bolmak, halkymyza peýdaly bolmak, peýda, ýagny peýdaly iş etmek, üretmek benim işim. Ynsan ýalak ýaşamak da. Adamlar, çagalar, zenan maşgalalar. Ben bir ýyl ýatyp çykdym, gördüm nähili kynçylyklar bar ýaşaýarlar. Ýagny dogry ben türkmenleriň köp galan ýerinde ýaşamadym, ýöne Türkmenleriň galan ýeri meniň galan ýerimden 5 beter nämemiş. Ýaman. Erbet. Erbet. Gaty kyn bir ýerde. Şonuň üçin ýagny bu bizleriň anayasada, konstitusiýada söz azatlygymyz bar. Bunu e, ýagny kullanmak her kimiň haky. Gorkar ýaly zat ýok bunda. Ýok. E, gorkanymyz, gorkanymyz üçin şu Tuzla diye Kayseri şu Türkiye'nin häzir hemme yani 81 ilinin hemmesinde bar diýerler şun ýaly geri gönderme merkezleri. Kamp. Geri gö ben geri gönderme merkezinde kaldym. Ýöne başga ýerlerde kamp bar diýerler. Türkmenler hemme ýerden bar diýerler. Yani düşünip görün 81 ilde bolsa näçe türkmen bar. Meniň galan ýerim geri gönderme, aeroporta ýakyn bolany üçin geri gönderme. Aňyrda köp Golaý alyp git alyp gidiljek ýerdi şu keminäni edişleri ýalak etjekdiler bular. Aňsat aňsat çykyp bolmaýar aňyrdan, kynçylyk kyn bilen çykylýar. Şunuň ýaly şikaýat bilen gelen, žalyp bilen gelenleri bir ýyl saklaýarlar. Meniň ýaly. Türkmen bolsa, özbek bolsa. Ya bu neme Türkmenistanlylar Türkiye'de iş berýär de gara. Hawa, ekonomik ekonomik Bilmedim ekonomikasynyň nähilekdigini bolýar. Hawa. O türkmen olara o taýda ýaňky aeroport saldyrýar, ýene neme diýýär. Barter garşylygyna edilýän hyzmat şu, eme. Sapar aga, şu ýerde bir syýasy mesele-de bar. Indi Umydan biziň aramyza gelip gowuşmagyny men gowulyga we ýagşylyga ýorýan-da. Indi türk hökümetinde-de diktator bilen hyzmatdaşlyk däl-de, türkmen halky bilen hyzmatdaşlyk etmegiň zerurçylygynyň bardygyna düşünilen soň şular ýaly ýagdaý emele geldi diýip düşünýän. Sebäp ol ýolbaşçylar geler, geçer, gider, ýöne halklar galýar-da. Sebäp şol halklaryň göwnünde, kalbynda düwün ýa öýke, kine galmazlygy üçin ine şu günki gün şu Umydaň biziň aramyza gelmegini men ne bir şular ýaly türk tarapynyň ýa türk hökümetiniň äden ilkinji pozitiw ädim diýip hasap edýän. O bilemok ertir nirä ädiljek ýa näme boljak. Ýöne şu günki gün edilen iş bir bir položitel iş diýip hasap edýän. Syýasy nukdaýnazardan. Men şony aýtmak isledim. Owo Halmyrat men şoň üçin umyda gireli bäri neme o türkçe peredaça edýän bilýäň. Hawa. Oňa-da men düşünemok. O seni orslaň arasyna iberjek Halmyrat sen. Ýok, iberme, ors bilen ýaşap otyryn men, nirä ugratjak mundan? Ýeline. Şony bilmändirin Halmyrat, bagyşla meni. Gulak geler ýaly gulagyny keýerdim. Türkmençäni bilýär. Na senem azat ederis bir gün. Şu arada şu e, geri gönderme merkeziniň e, çalışanlar yani işçileri, memurlar, güvenlikler ya da işleyen näme iş bolsam yani e, temizlikçiler bar, mutfakda işleyenler hemmesine köp köp sag bolsun aýdýan. Şu ekranda şu. Gaty adamlar öz işini edýärler, olardan gaty gaýrym görüp ýörmeli däl, olar öz ýaňky borçlaryny ýerine ýetirýärler-de, kanuny borçlaryny. Bu işlerini düzgün işleýärler, gaty gowy işleýärler. Onlar köp köp sag bolsun aýdýan, hatda ben aňyrda ekrana hem direkt Ankara'ya gidýär. Köp köp sag bolsun ýazyp geldim müdürine, memurymyň adyndan ýazyp Özellikle memurymyň adyna işleýän personelleriň hemmesine köp köp sag bolsun aýdyp geldim. Şu bir näme bar türmede bu türmeniň rüşotkasynda iki adam daşarya bakýar. Biri daşardan bir laýly çamurly ýeri görýär, birem böyle ýyldyzlary görýär. O ýyldyzlary gören ben oldum. Gaty kynçylyk gördüm. Ýöne köp zatlary öwrendim. Köp zatlaryň değerini öwrendim. Köp zatlary kitaplar okadym. Gaty gowy kitaplar okadym. Mekdep ýalakdyr. Durmuşyň mekdebi şo taýda. Türme diýen men bir çykarjak bolanda çykasym gelmedi Halmyrat ynanmarsyň. Ýok, düşünýän Sapar aga. Kynçylyklarym boldy, ýöne o kynçylyklary özüme bir pozitiw näme etdim. Bolsun dedim. Bu bu ýoldan gidenler dedim. Hemmesi bu bu ýoly görýär ýani türme bolsun, şunuň ýaly bir kynçylyklary hökman görmeli. Şunuň ýaly dep özüme näme etdim, pozitiw tutdum. Gaty gowy, gaty gowy. Maladis. Maladis. Indi has ýeme uly temp bilen owa göreşe dowam. Entäk ikimiz kän ekrana çykarys. Şurada aýdyp geçin, Türkiýäniň ýasalaryna saýgy duýarym we tüm e, sürecini hukuky çerçewede işlediğini biliyorum. Şunam aýdyp geçin. Türkiýäniň kanunlaryna saýgy duýýan, gaty gowy işler alyp barýarlar. Umyda sen syýasaty öwrenipsiň nemäň içinden. Malades. Türmede. Leninem öz işlerini ol ýeme 52 tomyny türmede ýazan adam. Sen onuň üçin daşa gidip oturmaýyn sapara. Kitaplary e, gidenler, gelenler, e, önceden yatıp çıkanlar var şularda. Her kimden bir zat öğrendik. Mekdep durmuş mekdebidir. Bilmediğimiz köp zatlar bar eken Sapar aga, köp zatlar öğrendim. Owa. Ön, önler biraz agresiftim, biraz e, stresli näme, hazır indi Arkaýyn diýýäňmi? Özüme geldim. O sanatoriýa ýalakdyr, näme, şeýleräk bolýar. Haýatyň gördüm, kynçylygyny gördüm. Ýöne benim benim. Benim üçin gowy tarapyna boldy. Dogry. Hawa, her bir şerde haýyr bardyr, Umyda. Şoň üçin, hawa, döwülmeli däl, ýykylmaly däl, hawa. Durmuş bu, hawa. Döwülseň, batyp geçýär, ezip geçýär-de. Şu arada awukatlarymy öňden tutanym gowy boldy. Awukatlarym taýýar bolany gowy boldy. Şuny öňgörü ýaly edip, bir ýyl öňden wekalet berip goýdum awukatlaryma. Şu meni içeri al 29-unda, maýyň 29-unda aldylar, 30 günem der dosýa açdylar delany. Açdylar. Hiç hem ýalňyz bırakmadylar meni. Her zaman jaň eden wagtymam, ýagny bir işim bolanda mahkemelerim ret geldiğinde derrew özleri sistemden görüp derrew ikinji gez itiraz berip dawa açdylar. Sag bolsunlar. Owa, emegi geçen hemme uly-kiçi, owa, adwokatyna, ildeşlerimize, arkadaşlarymyza, owa, bizi Goldaýanlara hemmejesine köp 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 sag bolsun aýtmaly, aýdýas nä halkyň öňünde. Human Rinçnyň guramasyndan Reýçel Hanma, Reýçel Ben Lendon, Bendon ady Owo Reýçel bir gün sypdyrman takyp edýärdi görgüli, owo. Görgüli diýen. Görgüli däl o. Görelde. Ýok, başyna iş dert dä türkmenler biz bolup, owo, şoň üçin görgüli. Olaram çykar erte böwrüň bir ýerlerde. Çykar, çykar. Indi halkara guramalar seň işiň bilen eýýäm meşgullan. Sen gününden meşgullanyp otyrlar. Indi çykandan soň hasam özüňden interwýu alyp bular soň dünýä ýaýradarlar şonuň üçin. Nirde türkçäni öwrenip barýan diýdi şonda alak. Ana gördüňmi? Menden başgasy hemme kişi öwrenýär türkçäni Sapar. Ondan näme Halmyrat aga? Şu ýerde tamamlaýlym gysgaça. Seňe bokurdagyň agyrýar şoň üçin. Ýok men şu gün çykyş etmelidim. 10 gün bäri ýatyn çykyş edip bilmän. Göremle bu şu begenjimiň badyna gijeräk ýenem çykyş edäýmegim mümkin. Gaty kän mesele bar. Ýeme umyda sen indi halkymyza umyt berip otyň şu mahal. Adalata, hakykata indi başyň ýeme ýaňky Ruslan Hasbulatow bar diýemede ol sapara Orsýetiň ýaňky parlamentiniň ýolbaşçysy. Ol çeçen millet boýunça şoň aýdan bir sözi bar. Biz ine şular ýaly adam. Bizi egip bolýar ýöne döwüp bolanok diýerdi. Ine biz ine şolar ýaly metaldan ýasalan adamlar Sapar aga. Onuň üçin olar başymyzy egdiren bilen biziň bedenimizi döwüp bilenok. Döwmezlerem. Ine hakykatam adalatam halkymyzyň tarapynda bor. Ine baýdak ýaly gyz-gelinlerimiz bar, ýigitlerimiz bar murtlaryny syh-syh edip oturan. Alarys olar. Gitjek ýeri ýok Sapar aga seň sözüň bilen aýtsak eger adalat biziň Ýo ýo neme bular şu ak baýdagy zyňyp ýetişmeseler owo biz bulary o köpürden geçirmeýäs. Ýok. Sen aýdýaň-da, aý Halmyrat men şu maňa galsa ýakjak diýip. Saňa ýetirmeýärler indi o halk. Hawa şeýleräk men indi şulary gorap başladym Halmyrat bulary gorýan indi. Sen entek olary görende özüň gyra çekilersiň halkyň etjek bolýan zulumyny olar gör görkezen zulumyna garşylyk bilen zulum etmekçi halk. Saçagyna edil edişleri ýaly jenaýatçylyk saljak diýýär. Siz biziň elimizden tutmarsyňyz diýip maňa jaň edip aýdyp durlar. Ýitirseňiz ýitirdik diýip. Dogrudan da şol. Ýöne bolýar ýagşylyga gowulyga ýolaly. Hawa, ine ýitgimiziň biri elimize gelip gowuşdy. Beýlekimizem enşalla geler. Hawa, o beýleki tutulyp ýatanlar bar, olara-da azatlyk. Hawa, olaň hem halkyň öňünde eden günäsi ýok. Ol hökümete garşy kim näme çykyş eden bolsa öz pikiri bilen edipdir. Nämedenem bolsa şu aňyrky jenaýatkär topar şul adamlaryň hiç birisine eme sud ýa hökümdar däl Sapar aga. Jan. Eme Halmyrat pikiriňi aýtmak hiç ýerde jenaýat däl. Türkmenistandan galan ýerde. Şo-da. Pikir özgürlügi diýýär türkler. Onda näme rugsat bolsa şu taýda jemläýliň Bolýar, bolýar. Bolýar Halmyrat aga. Sözlerim bar destek daýanyşma. İyi dileklere benim e, için çok değerli. Halkımız için de benim için de çok değerli. O dilekleriniz olsa yani kommentariyada yazın. Ha, Türkmen kommentariýa ýazmaz, türkmen şeýleräk milletdir. Umyda. Ýöne aýyp bolýan ýöne. O kommentariýa bolan o başga-da bolmaýan zatlar kän bolýan ýöne. Ýuwaş ýuwaş öwrenşerler. Ine Gurban baýram gutaran bolsa ertir ine biziň täze baýramymyz başlaýar Umyda hanym gelipdir mejlis agzalary bir üýşüp ine gutlaşarys saglygyň sag-aman gelip gowuşdyň ýoldaşlaryň arasyna hoş gördük. Bolýar sag bol. Gutaraýyn şu taýdan. Bolýar bolýar saglykda görüşeliň. Janly ýaýyna geleni üçin hemmesi üçin sag bolsun aýdýan. Meni destek berenleri üçin. Meni Saňa-da sag bol Umyda. Dünya geçen bolsa köp köp sag bolun vatandaşlar. Köp işler oldu. Köp, yani sizlerin sayenizde kaldım derdi. Sag olun.